Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Merkezi Aziya döwletleriniň ýol başçylarynyň Astanada geçen ýokary derejeli sammitine prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň özü gatnaşman muňa derek ol duşusyga öz ogly Serdary ýollady. Yeri gelende bellesek 15-16 mart aralygynda Gazagstanda geçen bu sammitde Türkmenistandan beýleki ýurtlaryň döwlet baş tutanlarynyň ählisi, ýagny Kyrgyz prezidenti Saranbay Jeenbekow, Özbek prezidenti Şawkat Mirziýoýew, Täjik prezidenti Emomali Rahmon we Kazak prezidenti Nursultan Nazarbayew gatnaşdylar. Geçen hepde Türkmen mediýasy bu sammitde mejlisiň başlygy Akçy Nurberdiýewanyň ýol başçylygyndagı Türkmen delegasiýasynyň ýollanjakdygyny habar berse-de, Türkmen wekiliyetiniň düzüminde mejlisiň Kady kanunçylyk baradaky komitetiniň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň hem bardygy barada hiç zat aýtmady. Sammitiň çagynda 15 martda Serdar Berdimuhammedow Kazak prezidenti bilen iki çak ýagdaýda duşuşyk geçirdi. Bellemeli yeri Türkmen delegasiýasyna ýolbaşçy bolup giden Akçy Nurberdiýew bilen Nursultan Nazarbayewiň arasynda hiç hili duşuşyk geçirilmedi. Kazak prezidentiniň metbuat edarasynyň pensiýa güni giýişlik ýaýradan beýanatyna görä, Nazarbayew iki ýurduň arasyndaky dialogyň berkidilmeginiň we östürilmeginiň möhümdigini belläpdir. Serdar bolsa öz prezident kakasynyň Kazak liderine ýolan şahsy ýüzlenmesini ýetiripdir. Serdar Berdimuhammedowyň gurrun iddiany ýokary derejeli regional sammitde gatnaşmagy bilen baglylykda göze iýlen ýene bir ýagdaý bar. Ýagny tegelik stoluň başynda geçirilen umumy gepleşiklerde beýleki döwlet liderleriniň ýanynda daşary işler ministrleri, ýokary derejeli hukukçylyk resmiýetleri oturan bolsa, Akçy Nurberdiýewanyň gapdalynda Serdar ýerleşdi. Şol bir wagtda onuň prezidentiň ogly bolmakdan özge nähildir bir bitiren işi barda maglumat berilmeýär. Mundan başga sammitde gatnaşan döwletleriň liderleriniň düşen umumy suratynda Türkmenistanyň hiç bir wekili ýok. Ýagny Merkezi Aziya döwletleriniň baýdaklarynyň her biriniň öňünde degişli ýurduň prezidenti duran bolsa, suratda Türkmen baýdagynyň öňünde hiç kim ýok. 1981-nji ýylyň 22-nji sentýabrynda Aşgabatda doglan 37 ýaşynyň içindäki Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýyldan başlap ýurduň syýasy durmuşynda has aktiw rol oýnap başlady. Ol şol ýylyň noýabrynda deputat saýlanyp, geçen ýylyň martynda bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň Kady kanunçylyk baradaky komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Serdar daşary ýurtly, hususan da Russiýanyň ýokary derejeli resmiýetleri bilen bir näçe gepleşikleri alyp bardy. Adatça diňe prezidentiň saparlary barada maglumat berýän Türkmen mediýasynda bu ýokary derejeli döwletara duşuşyklar barada aýratyn reportajlar hem taýýarlandy. Mundan başga soňky döwür Serdar Berdimuhammedow özüniň prezident kakasy bilen ýurduň mediýasynda da has köp peýda bolup başlady. Döwlet mediýasy indi Serdary günümel döwlet baş tutanymyzyň ogly, liderimiziň ogly diýip tanystyrýar. Galy berside Serdar prezident kakasyndan ylgaw ýarşlarynda estafeta taýajagyny alýar, onuň bilen birlikde Miras atly atda hem gezelenji çykýar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny izleýän ekspertler häzirki ýagdaýlardan çen tutulsa, onda Berdimuhammedowyň ogly Serdary miras düşür hukmynda garalýandygyny aýdyp boljakdygyny belliýärler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günlüğü gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda daşary döwletlere pul bermek we ýurduň daşyndan uğradylan pulu kabul etmek üçin niýetlenen MoneyGram kampaniýasynyň Aşgabatdaky ýeketäk idarasy ýapyldy. Bu ýagdaýdan habarly Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň Senat Paýdarlar Täjirçilik bankynyň Owsan köçesiniň ugrundaky idarasyna ýerleşýän MoneyGramyň ofisi we müşterileri kabul edýän penjeresi inni 9 martdan bäri ýapykdyr. Bu kampaniýanyň hyzmatlarynyň totadylandygy we onuň sebäpleri arada ne bankın ofisinde ne de ýurduň metbuatynda resmi bildiriş berilýär. Imma Senat Paýdarlar Täjirçilik bankynyň Owsan köçesindäki idarasynyň jogapkar resmiýetleri özleriniň dil üstü bilen beren maglumatynda MoneyGramyň ýurtdaky öz işini betetmeginiň sebäplerini Türkmen bankynyň bu kampaniýa bilen hyzmatdaşlygy betetmegi bilen düşündirdiler. Bu adamlar şol MoneyGram bilen birek oňşulukdaky ýerleşen penjerede otururlardan soranlaryny hemde Senat bankynyň şahamçasyndan ýani filialynyň jogapkar işgärlerinden soranlaryny 9 martdan başlap MoneyGram özüniň Türkmenistandaky işini beretdi. Onda diýipdir, Garawun bankynyň Senat bankyna birikdirilmegi
hem de Selahat Bankynyň da MoneyGram bilen hyzmatdaşlyk etmekden yüze vurmak boldy diýip adamlaryň sowalyna jogap berdiler. Diýip Bugayew bank resmilerinde bu kampaniýanyň işiniň geljekde gaýtadan ýola goýulmak ähtimallygy barada hiç bir maglumatyň ýokdugyny aýtdy. Azatlyk radiosu MoneyGram halkara pul bermek firmasynyň Aşgabatdaky edarasynyň ýapylmagy we onuň sebäpleri dogrusunda bu kampaniýanyň Birleşen Ştatlardaky baş edarasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Bugayew MoneyGramyň hyzmatlarynyň towtadylmagy bilen Türkmenistanda ýurduň daşynda okuyan türkmen studentlerine pul uratmagyň ýeketäk çeşmesi Western Union bolup galýandygyna ünsü çekip, soňky günlerde bu edaranyň öňündäki nowatlaryň 2 hesse köpelendigine, käte bu ýerdäki adamlaryň sanynyň 200-e golaýlandygyny hem gürrüň berdi. Türkmenistanda raýatlaryň ýurduň daşyna pul uratmak ýa-da daşary ýurtlardan uradylan pulu kabul etmegi şeýlede türkmen banklary tarapyndan berilen viza kartlaryny ulanmak mümkinçilikleri aýdan aýa kynlaşýar. Geçen ay Türkmenistanyň Senat Bankynyň we Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň jogapkär resmileri ýanvar aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri viza bank kartlaryna pul salmak we bu serişlerini daşary ýurtlarda nagdlaşdyrmak ýa-da nagd däl hasaplaşyklary amala aşyrmak düzünleriniň towtadylandygyny Azatlygyň paýtagtdaky habarçylaryna gürrüň beripdiler. Şonda bank resmileri mundan beýlek diňe daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň Türkmenistandaky howsarlarynyň MoneyGram we Western Union hyzmatlary arkaly 300 Amerikan dollaryny öz çağılaryna uradyp bilýändigini aýdypdylar. Daşary ýurtlara tapar edýän türkmenstanlaryň köpüsi inni 2 aýa golay wagt bäri viza bank kartlary arkaly ne de nagd däl hasaplaşyklary amala aşyryp bilýändiklerini aýtsalar, käbirleri aýda diňe 58 Amerikan dollary möçürnäki amallary ýerine ýetirip bilýändiklerini gürrüň berýärler. Türkmenstanlaryň viza tölew kartlary we halkara pul iýermek hyzmatlary bilen baglanşykly kynçylyklary çäklendirmeleri inni köp wagtdan bäri dowam etse-de, türkmen häkimetleri bu barada häzire çenli resmi düşündürüş bilen çykyş etmän gelýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Merkezi Bankyndan resmi kommentari almak synanşyklary hem netije bermän gelýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Yerli ýaşaýjylar Türkmenistanyny öndürilýän azyk haritlaryň hilini alada bildirýär. Türkmenistanyna daşary ýurtlardan import edilýän azyk haritlaryň azalmagy bilen yerli önümlere gönükmeli bolýan türkmen raýatlary ýurduň içinde öndürilen azyk haritlaryň hilinen şikaýet edip başladylar diýip Azatlyk radiosynyň daşowuzdaky habarçysy yerli ýaşaýjylara da salgylanıp 16-njy martda gurrun berdi. Muňa odun gawa gaplanan arka çınar suw diýerler, içi ýöne bir gyzyl süýjü suw diýip habarçy Azatlyga uradyn suratynyň üstü bilen gurrunga başlaýar. Daşary ýurtdan gelýän sowaklaryň azalmagy köpsüniň asla gelmediligi bilen inni hile oňa TV sowak hem tapmak kyn diýip Azatlyk bilen atlandyrylmazlyk şertinde naryň suw hakda gurrunda şolan habarçy aýtdy. Bahasy 9 manatlyk Gökdepede öndürilen bu sowagy aldanyp alanymy puşman etdim. İçi sowak däldi, suw ekeni çalaja naryň tagamy bar diýip sözüne dowam eden söhbetdeşimiz ýokumly azyk haritlaryň ýurtda barha azalýanyny öňe sürüp sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýlede daşowuz ösümlik ýağ kärhanasyny öndürilen paýta ýağynyň hili boýunça özüne bar bolan şüpheleri de diýip geçen töhbetdeşimiz, ol ýerde öndürilen ýağ häzirki wagtda saglygy gaty ýanly, isi ýakymsyz, sähel köýdürip imi tüçün ulansaň başyň aýlaýar. Lukmanlar bagry näse adamlary muny iýmedligi maslahat berýärler. Ýerinden turan wagtyň gözüň garanklaýany hem şundan ekenini gurrun berdi. Ýatladyp geçdik Türkmenistanyň prezidentiniň goloýdy has takygyşy ýylyň 26-njy ýanwaryna geçiren hökümet maslahatyna ýurduň ykdysady jinaýatlary garşy görüşmek baradaky döwlet gullarynyň başlygy Azyk Senagaty Döwlet Birleşiginiň garamagyna daşowuz ösümlik ýağ kärhanasynda geçirilen derňewler barada aýdyp, kärhananyň taýýar önümler bölüminiň başlygynyň işiniň derňelmegi barada hasabat beripdi. Ýöne derňewden soňky döwürde agzalýan kärhananyň önümçiliginiň hiline degerli oňyn täsiriniň ýetenligi ýa-da däldigi nämälimligine galýar. Soňky döwürde Türkmenistanyna ýylatyň gündelik sarp edýän azyk haritlarynyň hili boýunça oňoýsuz maglumatlar peýda bolýar. Mysal üçin Azatlyk radiosynyň paýtagtlyk habarçysynyň 14-nji martda habar bermegine görä, yerli ýaşaýjylar Gazagystanyny öndürildi diýilip bazarda 1 kilogram 5 manatdan satylýan unlaryň Türkmenistanyna öndürilen ýokary sortly unlardan bolmagynyň ahmaldygyny aýdýarlar. Şeýle agzalýan maglumatda dükanlarda satylýan çörekleriň hiliniň yaramazlaşýanlygy baradaky gurrunlar hem bellenip geçilýär. Galy bersede dünýäni 15-nji martda peýda bolan maglumatlarda Aşgabatyň bazarlaryna soňky ulanyş möhleti geçen önümleriň hem satylyp başlananlygy agzalyp geçilýär.
Möhleti geçen önümlerin hatarına yerli husus firmalar tarapından öndürülen tüýt gatyk we kalbasa ýagny şoklat önümleri bellenip geçilýär. Munyň bilen bir hatarda gurrungy gidýän maglumatda soňky kepdelerde öndürülen wagty we soňky ulanyş möhletiniň tamamlanýan wagty görkezilmeýän tüýt gatyk we kalbasa önümleriniň hem köpelýänligi baradaky gurrunlar hem agdalyp geçilýär. Maglumat üçin aýdylsa 2014-nji ýylyň 16-njy awgustunda Türkmenistanyň iýmit önümleriniň howpsuzlygynyň we hiliniň üpçün edilmegi hakynda döwlet kanuny kabul edildi. Bu kanunun kabul edilmegi bilen ýurtda 2009-njy ýylyň 18-nji aprelinde kabul edilen iýmit önümleriniň hili we howpsuzlygy hakynda kanun güýjüni ýitirdi. Değişli kanunçylyk iýmit önümleriniň howpsuzlygynyň we hiliniň üpçün edilmeginiň hukuk guramaçylyk we ykdysady esaslaryny belleýär we Türkmenistanyň ilatynyň saglygynyň gorulmagyna gönükdirlendir. Agdalýan kanunçylygyň 5-nji babynyň 28-nji maddasyna yaramaz hili we howplu diýilip ikrar edilen iýmit önümleri boýunça namalar düzgünleşdirilýär. Telegram Messenger bu Azatlyk radiosu bilen habarlaşmak üçin iň howpsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk radiosu bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýuridik kodlanýandygyny aýdarlar. Has howpsuz söhbetleşmek üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýuridik gullyklary henüz hem Telegramyň koduny döwüp bilmediler. Bilsiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabaty şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma Messenger'i işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümül araç proxy servere birigip ulanyjy we onuň ýerleşen ýeri baradaky maglumatlary gizleýän ýuridik bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýuridik gullyklary nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini petiklemegi başartalar da siz VPN, şol sanda ýuridik Azatlyk radiosu üçin işlenip taýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Daşary ýurtlardaky studentleriň okuw tölegleri Türkmenistandan wagtyna iýerilmeýär. Russiýa Federasiýasy Türkiýe, Ukraina we Belarusiýa ýaly ýurtlarda bilim alýan türkmen studentleriniň käbiriniň okuw tölegleriniň Türkmenistandan henüzem iýerilmeýänligi öňe sürilýär. Şahsy maglumatlarynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosyna ýüz tutan Moskwanyň Döwlet Uniwersitetinde okaýan bir türkmen talibiniň aýtmagyna görä, Türkmenistanyna maşgalatynyň etrapdaky bank şahamçasyna beren okuw tölegi 1,5 aýdan bäri iýerilmeýär we bu sebäpden oň ýokary okuw jaýyna tölemeli pulunyň mukdary jerimeli ýagdaýda barha köpelýär. Türkmenistandaky maşgalam operasiýadan soň saglyk ýagdaýy yaramazlygyna garamazdan etrapdaky bank şahamçasyna ençeýünläp nowata durup ahirine 6 aylyk 2000 Amerikan dollary meçhöründäki okuw pulumy Moskwadaky uniwersitetiň hasabyna geçirilmegini tabşyrdy. Ýöne 1,5 aýdan bäri uniwersitetiň hasabyna geçirilmeli pul geçirilmedi we etrapdaky bank şahamçasy ýene bir aýaly garaşmaly boljamyny bildirdi. Uniwersitede tölenmeli pul wagtynda tölenmän soň her gün üçin üstüne jerime goşulýar. Etrapdaky bank şahamçasyna ýagdaýymyz düşündirip bilemzok diýip Moskwanyň Döwlet Uniwersitetinde okaýan türkmen talibi Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna hat ýazýan Türkiýe, Belarus we Ukraina ýaly ýurtlarda okaýan käbir türkmen taliplerim ýokarda agdalşýaly özleriniň okuw tölegleriniň de wagtyna uniwersitede iýerilmeýänligi üçin kösenýändigini bildirýär.
Men özüm Lewap vilayatyndan we men bilen bile Mar vilayatyndan bolan ýene bir studentim bar, Türkiýede okaýan. Biziň ikimizin hem okuw töleği üniversitetimizin hasabyna geçirilmedi. Ene atamyzyň uzak günläp bank şahamçasynyň öňünde nowata durup, iýeren puly wagtynda üniversitetiň hasabyna geçirilenok. Näme etjegimizi bilemzok. Üniversitetiň ýolbaşçylary bir-iki gezek çağırıp duýduruş berdiler. Biz hem Azatlyk radiosynyň Türkmenistan arasynda berýän habarlaryny görkezip, ýurtdaky ykdysady hem finans kynçylyklar sebäpli wagtlaýynça şeýle büyük dönüşlükleriň bolýanyny düşünürdik. Soň olara ene atalarymyzyň bank şahamçasyna iýeren pullarynyň resmi namasynyň kopýasyny görkezdik. Üniversitetiň işgärleri häzirlikçe bize töle üçin gyssamany goýdy. Ýöne şonda da Türkmenistandan wagtynda iýerilmeýän okuw tölegleri sebäpli gaty bynjalyk bolýar. Bank kartlary bolsa düýbünden işlenok. Okuw tölegimizi tölemän etrapdaky bank şahamçasyna tutup oturýarlar diýip Türkiýede okap beren Lewap we Mar vilayatynyň ýaşaýjylary bolan studentler aýdýarlar. Ýatlap geçsek Türkmenistanda daşary ýurtlarda ýokary bilim alýan talypleriň okuw tölegleriniň diňe ýaşaýan ýerlerindäki banklaryň üstü bilen gönümel okuw jaýynyň hasabyna geçirilmegi barasynda goloýda täze düzgün ýola goýulypdy. Belläp geçsek Azatlyk radiosynyň daşary ykdysady bankdaky çeşmesi ýurdun daşynda okaýan studentleriň okuw tölegi üçin pul geçirmekde täze düzgünüň girdilmeginiň göňünde tutulýanyny habar beripdi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň daşynda okaýan studentlere bir aýda $500 çenli pul geçirmäge ruhsat berilýär. Emma bu pul okuw tölegine ýetmeýän bolsa, goşmaça pul ýermek üçin ýokary okuw jaýyndan hat getirmeli, originalyny. Şondan soň studentiň dälle şol okuw jaýynyň hasabyna goşmaça pul geçirilmegine ruhsat berilmegi mümkin diýip adynyň agdalmagyny islemedik bank resmisi Azatlyk radiosyna aýdypdy. Gepleýär Azatlyk radiosy gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sultan Atçylywa. Türkmenistanda häzirki ykdysady krizisiň dowam edýän döwründe talipler juda kynçylyk çekýärler. Öz adynyň efirde tutulmalygyny soran bir talibiniň aýtmagyna görä, ady önümleriniň bahalarynyň iýdigderli ýokarlanmagy bilen her aýda berilen 750 manat talip haklarynyň bir aýa ýetmeýän halatlary köp bolýar. Enatalary işli wezipeli talipleriň ýerinden geregiçe pul feristeti gelip durýar. Emma enatalary işde güzeran ýagdaýlary pethoçylyklaryň pul kömegini bermäge ýagdaýlary bolmandan soňra talipler her aýda berilen talip haklary bilen oňudy etmäge çalyşýarlar. Emma häzirki bahalar bilen oňudy etmek juda agyr düşýär diýip talip sözüni dowam edýär. Diňe bir iýmete ýetirmeli bolsak, onda talip haklarymyz ýetse de ýeterdi. Ýöne talip haklarynyň ýarpysynyň owragy çärelere geýmeli geýimlere, gazet jurnallary abuna ýazylmaga, şäherde geçirilen çärelere gül destelerini satyn almaga, umumy ýaşaýyş jaýynyň arasatçylygy üçin himik seristeler satyn almaga, gara türlü bahanalary pul çykdyjy etmäge mejbur edilýärligimiz üçin talip haklarymyzyň ýarym aýa ýetmeýän halatlary hem bolýar diýip ol aýdýar. 2017-2018 okuw ýyly üçin tölegli okuwlara kabul edilen taliplere asla talip haklary tölenmän. Tersine olar okuwlar üçin hem töleg tölemeli bolýandyklary sebäpli okuwny taşlamaga hyýallanýan talipleriň köpdigine hem enatalar ünti çekýärler. Başda tölegli diýilse-de okuwa girip bilse bir alaçy bolar diýen enatalaryň häzirki ykdysady kynçylyk döwründe talip çağlarynyň okuw töleglerini tölemäge teriste tapmaýarlarynyň köpelendigini hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Talipleriň ykdysady kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolmaklarynyň ýene döwür sebäpleriniň çärelerdigini hem talipler aýdýarlar. Her iki jaýdan bir töýtli egneşik täzelemeli bolýardyň. Konferensiýalara, şäherde geçirilen çärelere bir meňdeş egneşik tikmegi taliplerden talap edilýär. Gyýlar üçin hukmany bolan gyzyl matalardan tikilmeli köýnekdir dolaryň matalarynyň bahalary el ýetersiz bolup gitdi. Bu gezekden ol gezege bizden ýokarlandyrylan baha alýarlar. Özümiz bazardan mata alyp tikinjek bolsagam arzan däl. Bahalar keýin şahyna çykdy. Ozalky bir geýimligi 200 manatlyk matalar häzir 600 manata bardy. Ýöne bize şol wagtdan hem özümize alyp geýim tikinmegimize ruhsat berilmeýär. Ýokary okuw mekdepleriniň ýolbaşçylary bu işleri öz garamagyna alýarlar. Onuň näçe tölemeli diýilse şol puly tölemäge talipler mejbur bolýarlar. Bu hem bize has gymmada düşýär diýip talip gyýlar aýdýarlar. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Efirde Maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Lavrov Orsiýet elbetde Britan diplomatlaryny ýurtdan gowurdy ýer. Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Britaniýanyň ozalky agenty edilen hüjüm bilen baglykda 23 Rus diplomatyny ýurtdan çykarmagyna jogap hökmüni Moskwanyň Britan diplomatlaryny ýurtdan gowjokdugyny aýtdy. 16 martda Qazaqstanyň paýtagtyny özüne Orsiýetiň Britaniýaly diplomatlary gowy gowmajokdygy barada berilen soraga jogap beren Lavrov elbetde gowursyp jogap berdiýini, anyk haçan ýa-da näçe diplomatyň ýurtdan çykaryljakdygy barada aýdyň maglumat bermedi. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň medpugat wekili Dmitri Peskov soňra jurnalistleriň öňüne eden çykyşyna Britaniýanyň görün şäherlerini Orsiýetiň ýakyn wagtda gaýtawyl berjekdigini aýtdy. Peskov hem detallary agzamadan Orsiýetiň gaýtargysynyň oýlanşykly kararlaşdyryljakdygyny we ýurdun bähbiyetlerine dol gavat gelýän çärelerin görüljekdigini aýtdy. Britaniýa 66 ýaşly Sergey Skripal'yň we onuň 33 ýaşly Yuliýanyň Sowet döwrüniň zäherli gazy bilen öldürilmäge tinanşylmagyndan Orsiýetiň jogapkärdigini aýdýar. Olaryň ikisi de 4-nji martda Angliýanyň günortasynda ýerleşýän Salisbury şäherindäki bir sowda merkeziniň öňündäki oturguşda huşsuz ýagdaýda tapyldy. Olar häzir hastahanada saklanýar we ýagdaýlary agyr bolmagyna galýar. Premier minister Theresa May'in çala atlandyran 23 Rus diplomatyny Britaniýadan gowmak bilen bir hatarda ol 14-nji martda eden çykyşyny Orsiýet bilen göz öňünde tutulýan ýokary derejeli gatnaşyklaryň togutuljakdygyny, Lavrov edilen çakylygyň ýatyrylýanyny we Britan ministrleriniň hemde şam maşgalatynyň üstümizdäki tomusy Orsiýetde geçiriljek dünýä çempionatyna gatnaşmajakdygyny aýtdy. Şeýle May wehim salýanlygy barada suwtnama tapylany Rus döwletiniň Britaniýadaky emlakleriniň doňduruljakdygyny aýtdy. Bu hadise bilen bagly gazap Ukrainada Rus agresiýasy Abaşanyň we beýleki günwatar ýurtlaryna geçirilen saýlawlary Rus gatışygy sebäpli Orsiýet bilen günwataryň arasyny ozalym ýergiderli dowam edýän dartgynlygy has alawlandyrdy. Bu 18 martda geçiriljek saýlawlary soraga asynalýar. Saýlawlarda 1999-njy ýyldan bäri ýa prezidentiň ýa-da premier ministriň wezipesine eýelen Vladimir Putiniň ýene 6 ýyl möhleti prezidentlik wezipesine saýlanmagyna garaşlýar. 15 martda Britaniýanyň ýaýradan bilelikdäki beýanatyny Birleşen Ştatlaryň, Fransiýanyň we Germaniýanyň liderleri hüjümi ýazgaryp, muny Britaniýanyň bütünligine edilen hüjüme atlandyrdylar. Harby zäheriň Orsiýetde öndürilen görnüşiniň ullanylmagy 2-nji jahan uruşundan bäri ilkinji gezek Ýewropada şeýle gazyň ullanylmagydyr diýip liderler aýtdy. Abaşanyň prezidenti Donald Trump habarçylaryň öňüne eden çykyşyna zäherli gazyň ulanylymagy gürrüňsiz Orsiýetiň işine meňde ýerdeydi. Hadisede bir polisiýa ofiseri hem yaralandy. Polisiýa gullugynyň maglumatyna görä bu hadise boýunça 21 adam saglyk gödäwçiliginde saklanýar. Britaniýaly resmiler Salisbury'de ulanylan zäheriň Sowet döwründe öndürilen we Novichok adlandyrylýan zäheriň bir görnüşdigini aýdýarlar. Moskwa özüne berilen wagtyň dowamyna zäheriň Britaniýa nädip gelip düşenligi barada düşündürüş bermän soň 14-nji martda May Orsiýeti günäkärledi. Lavrov we beýleki Rus resmileri bu hadisa Moskwanyň gatyşygyny ret edýär we Britan resmilerini hem de mediasyny Orsiýete garşy duýgulary meçe bermekde aýplaýar. Moskwanyň harby kaziýeti 2006-njy ýylda Rus harby razvedkasynyň hormatly dynjalyşdaky polkowniki Skripal Britaniýanyň girdiň maglumat gullyklaryna has takygy MI6 asyr bermekde aýplap höküm çykarypdy. Ol Birleşen Ştatlarda saklanan 10 Orsiýetli agent şolsany Anna Chapman bilen 2010-njy ýylda almaşylan 4 Rus tutawundan biridi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.